Salam ekran doganlar, edidilleşer, gadırdan tomoşaçılar. Türkmenim kanalına gepleşiklerimde abraz ara kesme beripdik. Tomuskı din çalışlar, sağlık ýagdaýlary sebäpli. Täze hujuw bilen, täze güç bilen, täze döwre, täze formatda, täze gepleşiklerimde başlatak diýip taýýarlyk görüp ýördik. Ýöne şu gün bir gynançly habar gelip gowuşdy. Türkmenim kanalyna Timur Serker'de lakama bilen çıkış edip başlan aktivistimiz, eňneşimiz, dostumuz, yollaşymyz, sırdaşymyz Muratgelle Döwletow özü harby hünärmen Russiýa Federasiýasynyň Omsk şäherine ýaşaýady. Köp bagtdan bäri rak keteline uçurap ejir çekýärdi. Soňky wagtlar işinden hem birazcık daşlaşyp bar güýji bilen şol ömrümiň soňky günlerini oppozisiýa işlerine berjek diýip şeýdip karara geldi. Biz Muratgelle Döwletow Timur Serkerde bilen umuman häzir şu oppozisiýadaky göreş meýdanynaky adamlar hata bolanda iň köp işleşen, iň köp aňyrdan näri tanayan bir hökümünde men Allah'dan iman maýlygyny bersin diýen pek yürekli olanly, ihlasly olanly, hatta biz Türkiýeden gaýtmaňkak şol Türkiýeden duýdansyzlykda biz Türkiýany terk etmeli bolduk. Awanyan hoplar sebäpli. Şol bir de aýtman Türkiýe göçjek bolup biziň ýanymyza göçüp gelip bilelikde işläp eňine berip görüşmek planlary bardy. Şoňa taýýarlanyp ýöreken aslynda özi. Biz Timur Serkerde bilen gatly köp ýyldan bäri tanışýar. Timur Serkerde bilen biz nähili tanışdyk. Timur Serkerde bilen men Türkiýanyň döwlet tele radio grammatynda işleýän döwürlemde biz 2000-nji ýyllarda tanışdyk. Timur Serkerden özü Türkiýede harby uğurdan okan, soň Kazanda da okan, Russiýa Federasiýasyna da özü hakyky gowy harby hünärmen özü. Timur Serkerde Omsk şäherine ýaşaýady. Men nur 2 erek ýanyna barıp gaýtdym. Awa öýünde mehman boldum. Allah rahmet eylesin. Timur Serkerde nämetdi? Timur Serkerde kim diýilende? Timur Serkerde hemişe Türkmeniň agdy berligi üçin aladenen görüşen oglan bilşiňler ýaly. Timur Serkerden haýşy esasynda biz Murat Gurbanow bilen bir tanışlyk söhbet düşükden ýaly şolar ýaly bir ýagdaý bolupdy. Ondan öň çemen örani tanıştıran umuman erkentetin yol başçysy, alyp barjysy, eýesi şol Kamil İlbegi bilen aralarına dawa bolanda çemen öre ondan şol töweregiňdekiler bilen isledek istemesek bizim şol dawa jenjele goşulmaly bolduk. Erkentet toparına bolamyzsyň bile işleşemizsiň, düşünşek bolduk, aýyl etjek bolduk. Şonda dawa jenjeliň çözülmegine, taraplaryň biri-birini has gowy içgin tanamagyna, biri-biri bilen gowy düşünşmegine Timur Serkerde gaty uly rol oýnady. Timur Serkerde şu soňky 2-3 ýyllykdaky virtual
älemdäki hereketlerin köpsünne gatyly goşandy bolly Timur Serkerden yatan yer ýagy bolsun, jaý jennetden bolsun. Türkmenýe birleşiň topary bolsun, hak beleleşigi bolsun, esasanam hak beleleşiginiň döredilmegine bu virtual soňky çykan hereketler, toparlar, gurrunlardan öňün biz Timur Serkerde bilen bilelikde dünýä türkmenler üçin işçilik gelýär. Timur Serkerde gaty köp türkmen oglan gyýlarynyň okuwa ýerleşmegine, okap berenden oku problemalaryny çözmegine, köp dürli ýurtlarda, dürli ýerlerde çykkansa ýagdaýda galan türkmenleň problemalaryny çözüp bermekde, ýollar alandan derdine derman, çäre tapmakda gaty köp aktiv bilen bilen bile hereket eden şolar ýalaka bir aktivisti Timur Serkerde. Şoň üçin Timur Serkerde özüniň gysga ömrüne hakykatdan gaty köp ýagşylyk etdi, gaty köp türkmenler peýdaly işler etdi. Diňe bir kameraň öňünde däl, kameraň arkasynda gaty köp. Şoň üçin men özüm içkiň ýakyndan tanaýan gaty howlukdy internetdäki, YouTube'daki şu çıkışlara men goşulmagymy isleýän iki tane adamdan biri Erkensesdäki şol Kamil İlbegi garnaşymyz baram şu Timur Serkerde garnaşymyz ikisi şolong gassama bilen men goşuldum şol işlere. Aslında biz başka formatda biz görüşümizde dowam etip gelýärdik, işlerimizde dowam etip gelýärdik. Şolara ýaly soň bilişiňiz ýaly Timur Serkerde bu devlete toparyna has ýakynlaşdy. Şolaryň kanalyna çykyş etip başlady. Her kimiň öz ýoly, her kimiň öz kabul edýän karary. Biz hiç wagt öýköleşmedik, göňüne degişmedik. Onlarça ýyldan bäri tanak gelýär, 12 ýyl, 13 ýyl ýaly bir-birimize gaharlanýan wagtymyz boldy, zat etdi ýöne şonda biz aga inni hökümünde hemişe salamat heligi, doganlyga, ýagşylyga hemişe ýol goýup geldik. Şolar ýaly biziň aramyzda ara gatnaşyk bady, özü bilen bilen. Baýkynan tamam şu mamary biz internetden öwrendik. İşlere de ara kesme veremizden soň köp zatdan elmedi, aýagymyzy çekip şolar ýaly ýagdaýda kak bu şu mamary eşitdik. Şoň üçin diňe bir döwlet baýhanyň adyndan bir köne dostunyň adyndan näl hak beleleşiginiň adyndan, dünýä türkmenler hereketiniň adyndan şeýlede bütün ilgün bähgitli işlere goşantyşýan, şonna rol alýan aktivistlerin, inteligensiýa wekilleriniň görüşüjülüğün hemmesiniň bilelikde, agdybirlikde emele getiren Türkmen Hereketi adly birleşen halk frontunyň, oppozisiýa güýçleriniň birleşiginiň adyndan bir metbuat sekretary hökümünde men Murat geldi döwletiň maşgalasyna, dogan garnaşlaryna, tanış bilişlerine, Omskdaky türkmen diaspora hemmesine çuňur duýgudaş bildirýän, ol gynanç bildirýän, byzy ýarasyn, ýatan ýer ýaty bolsun. Timur Serkerde ýaly gerçek goç ýigitlerimiz köp bolsun. Ýeri ögözi doldur boljak biri däl. Gaynadam ýer gitdi. Çuňur gynanç bildirýär. Mähkemanda onlar bugünkü gün hemmemiz bir illeş hökümünde, ýürekdeş hökümünde ähli bilýän dowadilerimizi edeliň, ýatan ýer ýaty bolsun. Allah can iman maýlygyny bersin. Galan hostarlaryna, çagajyklaryna oňa bermedik ömrüni bersin. Ýatan ýer ýaty bolsun.
Timur Serker'de ýer gittin. Manyň bolmady dost. Ýatan ýerine ýaty bolsun, görjüň gowy bolsun. Hemmeňiziň başyňyz sag, başyňyz dik bolsun, mehriban doganlar, yzy ýarasyn, Allah rahmet eylesin.